Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Şu wagtda içinde Günwataryň awraýly ulmy barlyk töwereklerine Türkmenistan marada ingliýslerini asan ulmy iş ýa-da ulmy makalalar ýazyldy. Duýwa başada ýerleşen Central Asian Insights geňeşdarlyk guramasynyň esaslandyrjysy, Kaliforniýa ştatyna Harvard ýyňy ýokary okuw mekdebine hemde Habaşanyň Daşary işler institutyna talyplere sapak beren professor Victoria Clement ençeme ýyllaryň dowamyny türkmen medeniýetini, jemgyýetini, türkmen siýasatyny, türkmen döwletligini öwrenýär. Birleşen Ştatlaryň Pittsburgh Uniwersitetiniň Neşriýat gullugy 2018-nji ýylda Clementyň awtorlygyny Türkmen bolmagy öwrenmek, sowatlylyk dili we häkimiýet 1914-2014 kitabyny çap etdi. Merkezi Aziýa meseleleri boýunça ekspert garaşdyrlyk ýyllaryna birde Türkmenistanyň türkmenleriň arasyna ýaşady. Türkmen medeniýetini, türkmençiligi ýakyndan içinden öwrenýär. Azatlyk Radiosu türkmen döwletligini ýakyndan öwrenen Amerikan alymy bilen söhbetdeşik geçirdi. Dünýä türkmenleriniň nowatdaky san Amerikan alymy, taryhçy we ýazyjy Victoria Clement bilen türkmen dili, türkmençilik we Türkmenistanyň dil siýasaty barada elektron hat arkaly geçirilen söhbetdeşligi hödürleýär. Söhbetdeşimiziň ýazmaçy beren jogaplaryny efirde eşitdirmek üçin maňa kardeşim Sehra Gulamnaby kömek etdi. İlkinci nowatda biz sözümizin başyna elektron hat arkaly geçirilen interwýuda wagt tapyp biziň soraglarymyza jogap beren professor Victoria Clement'e minnetdarlyk bildirýäris. Türkmen medeniýeti, jemgyýeti, türkmen siýasaty, umumyň türkmen döwletligi barada ingliýsçe ýazylan birnäçe ulmy makalanyň awtory bolan, şeýle-de 1990-njy ýyllaryň aýaklaryna, 2000-njy ýyllaryň başlaryna Türkmenistanda ýaşan hemde türkmen bolmagy öwrenmek, sowatlylyk dil we häkimiýet 1914-2014 kitabyny ýazan awtor bilen geçirilen söhbetdeşlik biziň dinleýijilerimiz üçin seýrek mümkinçilik bolar. Gepleşimde gatnaşanyňyz üçin ören şatdyrys. Meniň berjek ilkinji soragymyň biraz şahtyrak eşidilmegi mümkin. Ýöne bu siziň Türkmenistanyny başdan geçiren şahsy tejribeleriňiz barada bolar. Tedil başda türkmenleriň arasyna ýaşap başlanyňyzda bu size nähili täsir galdyrdy? Şeýle-de soňky sapar Türkmenistanyň gaýdaryňyzda nähili duýgulary başdan geçirdiňiz? Siz henidem Türkmenistanyna galan türkmen dostlaryňyz bilen ara gatnaşyk saklaýaňyzmy? Men türkmençäni 1993-njy ýylda Birleşen Ştatlardaky Indiana Uniwersitetinde öwrenip başladym. Şonda ilkinji molimim, Ejagyd molimiň üstü bilen türkmen medeniýeti bilen bir neme tanışlygym bolupdy. Ol biziň synpymyzda diňe bir dili däl, eýsem däpleri hem öwredýärdi. Ol bizi türkmen däpleri we bayramçylyklary bilen tanışdyrdy. 1997-nji ýylda türkmenleriň arasynda ýaşap başlanymda mende galan ilkinji täsirler olar ören, mülakatly we myhmansewer adamlardy. Men şol döwürlerde türkmençe az bilenim bolsam, meni mähirli kabul etdiler. Men ol wagtlar has köp rus dilinde we türk dilinde gürleýärdim. Taksi tutanymda sürjüler myhman tölek tölemeli däl diýip maňa taksi tölegini töletdirmeýärdi. 2001-nji ýylyň sentýabrynda gaýtadan dolanyp baranymda bu myhmansewerlik meniň ýaşan maşgalamda maňa görkezilen sahabatlylyk bilen gymmatyny artdyrdy. Olar hezzet, hormat bilen garşy alyp maňa türkmen gymmatlyklaryny we etikalaryny öwretdiler. Aradan geçen ýyllarda amala aşyran ençeme saparlarymyň dowamında men dürli dostlar we maşgalalar bilen galdym we olaryň hem açykdygyny hem de öz medeniýetlerine buýsunýandyklaryny gördüm. Olar meniň türkmen dilini öwrenmegime we türkmençiligi düşünmegime mümkinçilik döretdiler. Ýöne meniň Türkmenistandaky tanışlarym diňe türkmenlerden ibaret däl. Men tatar, özbek, gadak we kurt halklaryna da duş geldim. Bir kurt taksi sürücüsü meniň özümiň tapyp bilmejek taryhy ýerleri görerim ýaly meni Aşgabatda aýlap, soňundan meni bagyrda maşgalasy bilen tanışdyrdy we elbetde gedelenç üçin hiç ýyly pul almady. Men soňky sapar 2019-njy ýylda Türkmenistanda boldum. Köne dostlar bilen görüşmek, täze dostlar edinmek üçin men ýydyma dolanyp baranma ören begindim. Olar ören aýratyn adamlar we men olar bilen asla gatnaşygy kesmerin diýip umyd edýärin. Haçanda adam ysnyşan ýerini terk edeninde özüniň haýsydyr bir ýagdaý zerarly ýydyna gaýdyp baryp bilmerin öýdüp melanholiýa duýgularyny başdan geçirýär. Men Türkmenistany terk edenimde şonu güýçli duýdum. Men dostlarymyň baly çağalarynyň ulalanyny görmek üçin haçanam bolsa bir wagt ýydyma dolanyp baryp bilermikäm diýip gyzyklandym. Gaýdan badyma nostalgiýa basmarlady. Men dostlarym we işdeşlerim bilen habarlaşyp durmak üçin tagalla edýärin. Meniň ýygyderli işleşýän ilmi barlyga kömekçim bar we meniň dil molimim aýna türkmen diliniň iňçe sırlary barada henit hem meniň soraglaryma jogap berýär. Men henit hem Ilmlar Akademiýasynda duşuşan professorlaryma intellektual maslahat sorap ýüz tutýaryn. Biz söhbetdeşigi türkmen kimligine, türkmençilikde türkmen diliniň ähmiýeti baradaky gurrun bilen dowam etdirmek isleýäris. Makalalaryňyň birini siz şeýle diýýäňiz. Türkmenler umumyň dilleri gymmatly görýärler. Ýöne olaryň öz türkmen dili olaryň häzirki zaman taryhy
taryhynyň agrymly böleginiň merkezinde boldy. Türkmenistanda şahsyň türkmen kimliginiň, türkmençiliginiň kesgitlenilmegine türkmen dili näme derejede ähmiýetli bolup durýar? Meselem türkmenleriň arasynda türkmen dilini gurlayan etniki özbegiň ýa-da etniki bulujuň türkmen hasaplanmaýan halatlaryna duş gelse bolýar. Meniň bu ýerde aýtjak bolýan zadym türkmen dili elmydama adamyň türkmen kimligini ýa-da türkmençiligini kesgitlemän bilýär. Eger şeýle bolsa, türkmen dili türkmen kimligi we türkmençilik babatda näme derejede ähmiýetli bolup durýar? Meniň tejribämden görnüşine görä etniki türkmenleriň hemmesi türkmen dilinde geplemeýär. Olaryň käbirleri azlygam bolsalar diňe rus dilini bilýär. Olar şonda da türkmen. Munyň tersine türkmen milletine değişli bolmadyk käbir adamlar. Türkmenistanda ýaşaýan kürtler, buluçlar ýa-da tatarlar türkmen dilini bilýärler. Olar megerem kürt dilini, buluç dilini ýa-da tatar dilini hem bilýändirler. Şeýle de şuňky gün Türkmenistanda türkmen bolmadyk kimlikleri hormatlamaga, sarpasyny tutmaga orun bolanda meniň pikirimçe bu halklar hem türkmen däl adamlar hökmünde öz etniki kimliklerini berjaý etmäge gyzyklanma bildirerdiler. Dil adamyň kimligini kesitleýän ahirki kesitleýiji däl. Ýöne bu möhüm kesitleýijileriň biri bolup biler. Şeýle diýmek bilen men türkmen kimliginde türkmen diliniň möhümdigine berk ynanýaryn. Men muny bölekleýin uzak ýyllaryň dowamında türkmenleriň arasynda şaýat bolan garaýşlarym we buýsunç duýgular bilen esaslandyrýaryn. Men kimdir birini suratlandyrmak üçin ingliz dilinde türkmen adalgasyny ulananymda ýa-da türkmen nes adalgasyny ulananymda men türkmen dilinden terjime edýärin. Türkmen türkmençe manysyny aňladýar. Türkmen nes bolsa türkmençilik sözünden gelip çykýar. Meniň duş gelen we özüni türkmen hökmünde kesitleýän adamlaryň aglawasy üçin dil, ýagny türkmen dili olaryň kimliginiň möhüm elementi bolup durýar. Aslynda men muňa türkmençiligiň esasyny emele getirýän düzüm bölegi hökmünde garaýaryn. Megerem has möhümi umumy diliň, edebi diliň döredilmegi türkmen milletiniň kemale gelmegi uğrunda möhüm ädim boldy. Häzirki Türkmenistanda bir asyrdan gowrak wagt we umumy dili döretmek ugrun edilen bimeşber tagallara garamazdan türkmen halkynyň arasynda henizem bir topar yerli şiweler saklanyp galýar. Ýurdun esasy maglumat giňişligi, ähli tele ýaýlymlar, radio kanallary, mekteplerdäki okuw kitaplary, ýurtda aragatnaşyň we maglumatyň beýleki ähli serişdeleri soňky 100 ýyl bäri kämilleşdirilýän umumy türkmen diline edebi dilde bolsa da ýurdun tas her bir sebitinde yerli şiweler bar. Adamlar özara aragatnaşda köplenç yerli şiweler ulanýarlar. Tiziň pikiriňizçe Türkmenistanda giňerimli umumy türkmen edebi dilini döretmek prosesi şowsuz boldumy? Ýa-da ýöneki türkmenler media serişdelerine ulanylýan umumy türkmen diliniň döredilmegine bir fark galdymy? Näme sebäpden media serişdeleriniň dili bilen halkyň diliniň arasynda uly tapawut bar? Siziň hem aýdyşyňyz ýaly umumy türkmen dili soňky 100 ýyl bäri kemale getirilýär. Bu her bir ýurda öz halkyny işleýän häzirki zaman jemgyýetde jem etmekde zerur bolan edebi dildir. Ýa-da hemme taraplaýyn we ähli umumy dildir. Bu zerurlukdan orta çykýar we amalda amatlylyk meselesi bolup durýar. Dogry, mekteplerde we telewiziýada ýurtda gürleşilýän käbir şiwelerden tapawutlanýan gepleşik formasy ulanylýar. Hökümet, mektepler, bürokratiýa we iş ýerleri işler ýaly bütöw bir dil gerek. Şuňa meňdeşi ýagdaý meselem Germaniýada görüp bolýar. Mekteplerde ýokary nemis dili okudylýar. Ýöne Bawariýadan Berline çenli bir topar ýerde yerli şiweler saklanyp galýar. Ýa-da Angliýada BBC-niň dili Cockney, Manchester, Geordie ýa-da beýleki şiwelerden madaly tapawutlanýar. Metropolda edebi dilde gürleşilmegi sevitlerdäki şiweleriň gymmatyny gaçyrmaýar. Edebi dil sevit şiweleri bilen sadlaşýar. Sevit şiweleri diňe bir adamyň haýsy sevitden gelendigine, meselem Mary welaýatyndan ýa-da Balkan welaýatyndan gelip çykandygyny görkezmän, eýsem onuň haýsy taýpa degişligi barada hem pikir berýär. Türkmenistanda ne töwerekleýin umumy türkmen dilini emele getirmek prosesi şowsuz boldy. Ne de adamlar edebi dile biperway galdy. Olaryň çağalary mekteplerde edebi dili öwrenýärler. Ullar iş ýerlerinde edebi dilde gürleşýän bolup biler. Raýatlar gazetleri edebi dilde okuýarlar. Yerli şiweler henüz hem dowam edýär. Sebäbi bu mümkin. Şeýle de dialektleriň edebi dil bilen bilelikde barlygyny dowam etdirmegi däp bolup durýar. Rus dili türkmen jemgyýetinde 140 ýyldan gowrak wagt we möhüm rol oýnýar. Russiýanyň Ukraina çolmagynyň arasynda siz Türkmenistanyň rus diliniň statusy babatyny artış ýa-da azylyş görýäňizmi? Ukraina çoluşy başlanaly bäri Türkmenistanda rus dili babatynda resmi siýasatda üýtgeşme görmedim. Türkmen we ingliz dilleri bilen bir hatarda bu dil ýurtdaky 3 dil siýasatyna girdilen 3 diliň biri bolup durýar. Rus dilinden peýdalanylmagynyň gelecekde artyp biljekdigine işaret edýän meniň gazetlerden okan ýeketek habarym bu täze Türkmen-Rus Universitetiniň esaslandyrylmagy baradaky gurrun bolup durýar. Eger şeýle universitet esaslandyrylsa, bu rus diliniň statusyny epesle artdyryp biler.
Käbir türkmen dili sosial media ulanyjylary käme Türkmenistanyny iş alyp barýan halkary gurumalaryň ýa-da daşary ýurt missiýalarynyň öz resmi web-saytlaryna, beýanatlaryna ýa-da postlaryna türkmen dilini ýeterlik ulanmaýanlyklaryny ýa-da oňa ýeterlik derejede gadyr etmeýänliklaryny aýdyp şikaýet edýärler. Hatda şeýle ýagdaýlarym boldy. Haçan Türkmenistanyny iş alyp barýan bir halkary gurumasy boş iş orny barady bildiriş goýanyna hödürlenýän iş orny üçin rus dilini bilmegi hökmany talap hökmüne şert goşdy. Türkmen dili bilinse diňe gowy bolar diýildi. Ýani türkmen dili hökmany talap hökmüne şert goýulmady. Şeýle iş ornlary baradaky bildirişler rus dilini ne döwlet dili hökmüne ne de resmi dil hökmüne kabul edýän Türkmenistanyň içinde we diňe Türkmenistanyň raýatlary üçin goýulýar. Şeýle bildirişleriň käbirleri değişik web-saytlaryň birine heniden bar. Rus dili Birleşen Milletler Gurumasynyň az sanly resmi dilleriniň biri bolup biler. Ýöne milli retorika öýren güýçli alınıp barýan Türkmenistanyň halkary gurumalarynyň düzümleriniň we käbir daşary ýurt missiýalarynyň türkmen diline şeýle çemeleşmelerine nähili baha berýäňiz? Meniň pikirimçe türkmen diline şeýle çemeleşme jüpüne düşmeýän çemeleşme bolup durýar. Ýolbaşçylary türki dillerde gürläp bilmeýän käbir halkary gurumalar tarapyndan maňa aýdylmagyna görä, olarda türkmen diliniň özgün tertiplerini öňe sürer ýaly ýeterlik derejede baý däldigi barada pikir döräpdir. Olar türkmen dili halkara kontekstde ulanar ýaly ýeterlik derejede döwrebap däl diýip pikir edýärler. Olar ören ýalňyşýarlar. Türkmen dili baý we biz munyň şeýledigini meselem haçanda Aşgabatdaky Amerikan ilçihanasy öz web saytynda türkmen dilini ulananda görýäris. Üstesine diller canly nerselerdir. Olar ösüp bilýärler. Egerde bir dilde haýsydyr bir düşünje, konsept ýok bolsa, onda neologizmler döredip bilinär ýa-da beýleki dillerden alınma sözler alınıp bilinär. Rus dilinde meselem Fransuz, German we İnglis dillerinden alınan bir topor alınma sözler bar. İnglis dilinde hem bir topor nemis we Fransuz sözleri bar. Bu proses dilin ýaşaýyş aýlawynyň adaty bir bölegi bolup durýar. Soňky wagtlarda Russiýanyň Ukrainada kuruşunyň fonuny postsovet Merkezasiýada dekoloniallaşma we dekommunizasiýa tagarlaryny gönükdirilen gurrunlar köpelip başlady. Siz Türkmenistanyň şeýle tagarlalaryň alamatlaryny görýäňizmi? Dekoloniallaşma tagarlalary Türkmenistanda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda başlady. Ýöne men dekoloniallaşma sözü heniz türkmen diliniň sözlügine giňişleýin girip bilendir diýip pikir etmeýärin. Bu proses ýerleriň we köçeleriň Sowet Rus atlarynyň üýtgedilip türkmen atlarynyň dakylmagy bilen başlady. Bu ýokardan aşaklygyna edilen tagarla hökmünde başlady. Ýöne bir näçe ýyllap dowam etdi we häzir türkmen bolmakda çuňur buýsanç bar. Meselem 20-nji asyryň öwrüminde dilde we bilimde reformalara ruhlanan intellektuallary, jedidçiler dikeltmek hemde türkmen dilini baýlaşdyrmak üçin ýüzlerçe neologizmleriň döredilmegi we diliň Sowet mirasyndan uzaklaşdyrylmagy şeýle tagarlalara mysal bolup biler. Bu prosesiň halka ýetirilmeginde türkmen dili gazeti möhüm serişde boldy. Türkmen ýolbaşçylary Sowet Soýuzynyň dargymagyndan soň geçen 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkmenistanyň daşary ýurt dilleriniň şol hany ingliz we rus dilleriniň öwrenilmegini we öwredilmegini goldamakda tanalýar. Rus dilini öwrenmeklik iş tapmakda ýa-da jemgyýetde statusa kowalaşmakda türkmenler üçin heniden peýdaly bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň ýapyklygyň tebigaty zerarly ingliz dilini öwrenmeklik ýöneköý türkmen üçin dil öwrenmekden başga sosial we ykdysady taýdan elmdamy bähbit getirmäni biler. Türkmen raýatlary üçin ingliz dilini talap edýän iş mümkinçilikleri ýa-da okuw mümkinçilikleri köp däl. Muňa garamazdan adamlar ingliz dilini öwrenmäge ýykyn edýärler. Türkmenistanyň içinde dil merkezlerine ýazylyp ingliz dilini öwrenýärler. Ýöne ýa-ni hem aýdyşym ýaly ingliz dilini gürläp bilmeklik dil öwrenýän türkmenleriň aglabasy üçin öňjöli netije bermeýär. İngliz dilini bilmeklik sosial we ykdysady taýdan elmdamy peýda getirip durmaýar. Meselem Russiýada 30 000-den gowrak türkmen raýaty ýokary bilmelýär. Russiýada okuyan raýatlar üçin rus dilini öwrenmeklik möhüm bolup durýar. Ýa-da meselem soňky ýyllarda Türkmenistanda köpelýän hökümetçi habar saytlary haýsydy bir habary çap edenlerine rus dilini türkmen dilinden has ileri tutýan ýaly bolup görünýär. Bu ýagdaý siziň pikiriňizçe Türkmenistanda rus dünýäsine tarap süýüşülýänligi barada pikir döredýärmi? Bu soraw meniň 3-nji sorawym bilen ilişkili bolup biler. Men bilýän tutuş Türkmenistan boýunça adamlar öz başda dil sapaklaryny alýarlar we bu sapaklaryň köpüsi ingliz diline gönükdirilýär. Bu geň ýagdaý däl. Sebäbi ingliz dili universal dile öwrüldi. Şeýle-de ingliz dili internetiň dili boldy. Galybersede türkmenlerde bir nakıl bar. Şu ýerde şol nakyla salgylanmak ýerlikli bolardy. Dil akylyň açary. Dil diňe bir aragatnaşyň amaly guraly däl. Eýsem ol adamyň akyl üşüni östürýär. Pikirleniş öwrüsini giňeldýär. Bu ýagdaý islendik diliň öwrenilmegine degişlidir. Mundan başga da türkmenler ingliz dilinde gürleşilýän ýurtlarda ýa-da Gırgızstanyň Bişkek şäherindäki Merkezi Aziýanyň Amerikan Uniwersiteti ýa-da Gazagystanyň Astana şäherindäki Nazarbayev Uniwersiteti ýaly ingliz dilinde bilim berilýän okuw jaýlaryndan bilim almaga isleg bildirýärler. Bu sanawdaky iň möhüm ýokary okuw jaýy ingliz dilinde sapak berýän Aşgabatdaky Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetidir. Rus dili wajyp dil. Siziň hem beýleşiňiz ýaly rus dili Birleşen Milletler Guramasynyň az sanly dilleriniň biri bolup durýar. Şonuň
üçin onu öwrenmeklik peýdaly bolup biler. Ýöne men türkmenler üçin ingliz dilini öwrenmeklik peýdasy diýilen pikir bilen ylalaşyp bilmeýärin. Bu käbir türkmen ýolbaşçylarynyň inglizçe okuýuplarynda görünýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow we Goranmak ministri general-leytenant Begenç Gündowdyýew ikisi de inglizçe gepläp bilýär we bu gürrüňsiz olaryň işlerinde ýardam berýär.